Gepleyer Azatlyk Radiosu. Akşamyz hayrly bolsun hormatly radio dinleyijiler. Şu 2017-nji ýylyň 26-njy ýanwary hepdeniň penşenbe güni efirde habarlar gündeligi gepleşigimiziň esasy bölügine başlamadan ozal täzelikleri dinleň. Olaryň mazmuny bilen sizi men Gözel Hudaýberdiýewa tanış edýärim. Birleşen Ştatlaryň prezidenti Donald Trump immigrasiýanyň akymyny çäklendirmek üçin özüniň Siriýada bozgunlar üçin howpsuz zonany döretmek isleginiň bardygyny aýdýar. Men adamlar üçin howpsuz zonany Siriýada döredürdim diýip Trump 25-nji ýanwarda ABC News telekanalyna beren interwýusynda aýtdy. Trump şeýle plan baradaky kararyna Ýewropa Birleşiginiň Siriýanyň köp bölегinde emele gelen bozgunlar krizisi wagtynda alyp barýan görüşini görüp gelendigini aýtdy. Men Ýewropanyň bu millionlarça adama Germaniýa we beýleki ýurtlara barmagy ruhsat berip ägir tuly ýalňyşlyk oý berenligini gördüm diýip Trump ABC News telekanalyna aýtdy. Trump Siriýada howpsuz zonalary döretmek çäretine onuň özüniň aýdyşy ýaly Birleşen Ştatlara barýan musulman ýurtlaryndan bolan bozgunlary we immigrantları ýa-da seýahatçylary kabul etmekden gelip çykýan terrorçylyk howpundan gutulmak ýoly hökmünde seredýär. Orsiýet Birleşen Ştatlaryň Siriýada howpsuz zonalary döretmek planyny tirhesaplylyk bilen çemeleşdi we Washingtonyň bu arada Moskwa bilen maslahatlaşmanlygyny aýdyp, döräp biljek netijeleriň ählisiniň öwrenmelidigini bellidi. Kremliň medeniýet wekili Dmitri Peskov döräp biljek ähli netijeleriň öňünden hataba alynmagynyň zerurdygyny bellep, munyň bozgunlary bilen bagly ýagdaýy güýçlendirmezligi zerur diýdi. Siriýada howpsuz zonalary döretmeň tarapynda köp wagt bäri çykyş edip gelýän Türkiýe Birleşen Ştatlaryň planyny görmäge garaşýanlygyny ma'lum etdi. Güýçli gar we soğuk howa Awganistanyň Demirgazynda çet ýerlerde ýerleşýän etrapda 27 çaganyň ölümine sebäp boldy. Howanyň -10 gradusa çenli sowmagyndə ýarym metrlik gar Jowzjan welaýatynyň Darzap etrawyna barýan ýoly böwütledi diýip etrawyň häkimi Rahmatullah Haşar 26-njy ýanwarda aýtdy. Haşar 5 ýaşyna ýetmedik çagalaryň helak bolmagy bilen bagly bu ýagdaýyň soňky 3 güniň dowamında ýüze çykanlygyny aýtdy. Şeýle dogan resmiýetiniň sözlerine görä owalara barýan ýollaryň kesilmegi sebäpli helak bolanlaryň sanynyň has ýokary bolmagy ihtimal. Welaýatyň häkiminiň medeniýet wekili Reza Gafuri kömegiň ýetiriljegini aýtdy. Her ýylyň gyşynda güýçli gar, aýazly howa we garyň süýşmegi sebäpli Awganistanda ençeme adam helak bolýar. Infrastrukturanyň gowşaklygy halas edijileriň çet ýerlerdäki owalara barmagyna päsgelçilik berýär. Türkmenistanyň Daşary işler ministrligi Iranyň milli gaz kompaniýasynyň başlygy Hamid Reza Aragiňiň Tehranyň we Aşgabatyň arasynda gaz sowdasy bilen bagly meselede dören maliýe dawalary barada eden çykyşyna nägilelik bildirdi. Daşary işler ministrligi öz beýannamasyny Aragiňiň soňky günlerde medeniýet eden çykyşlary bilen baglylykda ýaýradanlygyny habar berýär we Türkmen tarapynyň gaz sowdasy boýunça şertnamadaky borçlaryny berk ýerine ýetirenligini we Irana gazyň ýygdyrylakdyrylmagyny üpçün edenligini beýan edýär. Mundan tapawutlykda Iranyň milli gaz kompaniýasy uzak wagtyň dowamında al hem töle prinsipini bozup Türkmen gazyny zerur möçberde kabul etmedi. Üstesine milli gaz kompaniýasy şertnamadaky öz mali borçlaryny berja etmezliginiň netijesinde häzirki wagtda Türkmen gaz döwlet konserniniň öňünde uly berge eýe boldy diýip Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň resmi beýannamasynda aýdylýar. Beýannamada Arakiňiň çykyşy objektiw däl we tendensiýoz diýilip atlandyryldy. Iranyň milli gaz kompaniýasynyň başlygy Hamid Reza Araki 24-nji ýanwarda geçirilen medeniýet konferensiýasynda Türkmenistanyň ýylyň başynda Irana aktarýan gazynyň kesilmegi bilen baglylykda Tehranyň Türkmen gaz kompaniýasy babynda kanun taýdan çäre görmäge başlajagyny ma'lum etdi. Türkmenistanyň çaklygy boýunça Aşgabada baran garaşsy döwletler arkalaşygy uramasynyň missiýasy ýurdun prezidentlik saýlawlaryna gözegçilik etmek işine başlady diýilip media serişdelerinde habar berildi. Gydanyň missiýasynyň synçylarynyň Türkmenistanyň merkezi saýlaw kampaniýasynyň ýardamy bilen Aşgabatda öz ştabyny açandygy aýdylýar. Türkmenistanyň prezidentlik saýlawlary 10-njy fevralda geçiriler. Türkmenistanyň 2016-njy ýylda kabul eden baş kanunyna laýyklykda prezident 7 ýyllyk möhlet bilen saýlanýar. Merkezi saýlaw komissiýasy jemi 9 dalaşgary hasaba aldy. Saýlawlara birinji ýa-da 3 syýasy partiýanyň dalaşgarlary gatnaşarlar. Demokratik partiýasyndan ýurdun häzirki prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow prezidentlik wezipesine 3-nji wedek dalaş edýär. Hormatly radio dinleýijiler, siz günüň käbir täzelikleri bilen tanyş bolduňuz.
Azatlygy isleýän wagtyňyz isleýän ýeriňizde dinlemek isleýäňizmi? Munuň üçin SoundCloud tilsiminde Azatlyk radiosyny tapyň we ýazylyň. Azatlygyň maglumatlaryny ilkinji bolup dinleň. Play Store'dan ýa-da iTunes'dan SoundCloud'un tilsimini indirmegi ýatdan çykarmaň. Azatlygy SoundCloud tilsiminde Azatlyk radiosy ýazyp tap bilersiňiz. Gepleýär Azatlyk radiosy. Habarlar gündeligimizi men Gözel Hudaýberdiýewa dowam etdirýärin. Türkmenistanyň Daşary işleri ministrligi çarşamba güni ýaýradan beýannamasynda Täjikistanyň demir ýol pudugynyň ýokary derejeleri resmiýetiniň Orsiýada tarap demir ýoly Türkmenistanyň territoriýasyndan sowup geçirmek barada eden çykyşyna nägilelik bildirdi. Resmi Aşgabat Täjikistanyň, Owganistanyň we Gazagstanyň üstünden Orsiýada täze demir ýoly çekmek plany barada Täjikistanyň we Özbekistanyň resmi toparlarynyň geçiren gepleşiklerine özi gatnaşmasa da agdalan plan dogrusunda düşünşmezlik sözüni ulandy. Türkmenistanyň Daşary işleri ministrliginiň Täjikistanyň demir ýollarynyň başlygy Usmon Kalandarowyň Türkmenistanyň daşyndan geçen demir ýoluň ýolagçylaryň gatnawyny, bahasyny we wagtyny tekşitlemeginiň netijesinde ýeňilleşdirmäge mümkinçilik berer diýip aýdan sözlerini halamanlygy ähtimal. Daşary işleri ministrligi öz beýannamasynda Täjik resmiýetiniň sözüni etika gawat gelmeýän we dostlukly däl diýip atlandyrdy. Täze demir ýoluň Türkmenistandan sowulup gurulmagy barada aýdylanda ýokary wezipeler resmiýetiniň ýokary döwlet derejesinde gelinen alalaşyklary ýatdan çykarana meňzeýär diýilip beýannamada bellenýär. Şeýle-de Türkmenistanyň agyr döwürlerde dogunluk Täjik halkyna beren ýardam agdalyp geçilýär. Hut iki ýurdy baglaşdyrýan demir ýol marşrutlary arkaly Türkmen tarapy TV betbaxçylyklar zerarly ýa-da adaty bolmadyk howa şertler sebäpli ejir çeken adamlaryň zerurlyklary üçin gerekli insanperwer ýüklerini ençime gedek ýollapdy diýilip Türkmenistanyň Daşary işleri ministrliginiň beýannamasynda aýdylýar. Käbir synçylaryň pikirine görä Türkmenistanyň Daşary işleri ministrliginiň nägileligine Aşgabatyň we Duşanbäniň gatnaşmagyndaky beýleki demir ýol proýektleriniň şu çaka çenli sorak astynda galmagy sebäp bolan bolmagy mümkin. Azatlyk radiosynyň merkezi Aziýa boýunça bilermeni Bruce Panier şeýle diýär. I think part of this though is related to the Turkmenistan, Afghanistan. Menin pikirimçe bu belli derecede Türkmenistanyň Owganistan we Täjikistan bilen arasyny gurulýan demir ýol proýektini degişli. Eger Täjikistan, Özbegistan we Gazagystan bilen alternativ demir ýol gurmak barada ılalaşsa, Duşanbäniň Türkmen-Owgan Täjik demir ýolunyň gurulşyny tamamlamagy isleginiň ýetmezliginden Aşgabatyň howatirlenýän bolmagy ähtimal. Umuman bu proýektiň geljegine köp şüphe bildirilýär. Sebäbi Demirgazyk Owganistanyň üstünden geçmeli. Emma Türkmenistan, Aşgabatyň we Duşanbäniň bu proýekti halkara mali gurumalarynyň öňüne itergi berip biljekdigine umyt baglaýar. Şonuň üçin Aşgabat Demirgazyk Owganistanyň geçmeli demir ýolu Duşanbäniň gyzyklanmasynyň gaçmagyndan howatirlenýär. Hut şu sebäpden Türkmenistan özüni kemsinen we aldynyň şekilde duýýan bolmagy mümkin. Tajikistan would certainly at least inform them about this deal with Uzbekistan first. Türkmenistan, Owganistan, Täjikistan demir ýolunyň birinji bölegi geçen ýylyň noýabr aýynyň aýagynda açylypdy. 88 kilometrlik demir ýoluň 85 kilometri Türkmenistanyň üstünden geçýär we galan 3 kilometri Owganistanyň territoriýasyna Akin atly ýere çenli çekildi. Demir ýoluň bu bölegini Türkmenistan öz hasabyna gurdy. Proýekt laýyklykda demir ýoluň galan bölegi Täjikistana barýança Demirgazyk Owganistanyň Andhoy, Mazar-i-Şarif we beýleki vilayetleriniň üstünden yüzlerce kilometrlik giňişlikden çekilmeli. Gepleýär Azatlyk radiosy. Azatlyk radiosynyň rus dilindäki web sahypasy işläp başlady. Biziň maglumatlarymyzy indi rus dilinde rus.azatxabar.com salgy bilen internetde tapyp bilersiňiz. Дорогие радиослушатели, информация «Радио Азатлык» теперь доступна и на русском языке. Наш сайт на русском rus.azatxabar.com. Gepleýär Azatlyk radiosu. Eferde habarlar günneligi bilen men ýogşan Anurwan. Türkmenistanyň Western Unionuň üstü bilen ýerilýän pullar almagyň has sırmlaşanlygy, gysagly pul ýerilen adamlaryň özlerine degişli serişden wagtyny alyp bilmeýänligi barada maglumatlar gowşýar.
Adatlygyň Türkiýede kabarçysy bilen söhbetdeş bolan türkmen raýatynyň sözlerine görä, ol geçen ýylyň aýagynda marda ýaşaýan garyndaşyna pul beripdir we garyndaş ol pulu Türkmen Türk bankynyň üstü bilen manatdy. Döwletiň kesgitlen kursuny 10 gün soň almagy başarypdyr. Ýagny ol pulunyň karta geçirilmek üçin garaşmaly bolupdyr. Türkmenistanyň alternativ habarlar guramasynyň mardaky we Türkmenabatdaky çeşmelerine salgylanyp ýazmagyna görä, Western Union'yň Türkmenistanyň idaralarynyň işgärleri eger bank hasaplary we plastik kartlar bar bolsa, gyssagyly pul geçirilen adamlara gelen terişdäni eýelerini nagyt bermekden boyun gaçyrýarlar. Azatlyk radiosynyň bu aýdylýanlar barada resmi çeşmeler arkaly has dogry maglumat almak synan şu o diýen şogly bolmady. Western Union'yň Aşgabatdaky ofisiniň işgäri bu ýagdaý barada telefon arkaly maglumat bermekden boyun gaçyrdy we daşary ýurtdan pul beren adamyň öz pasporty bilen gelen ýagdaýyna diňe şonu informasiýa alyp biljekdigini aýtdy. Şol wagtda daşary ýurtdan pul berýän adam türkmen raýaty bolsa, onuň beren terişdäsiniň manatda eýesine berilip bilinjekdigini tasdik etdi. Manatmy, пожалуйста. Şeýle-de Western Union'yň işgäri Türkmenistanyň raýatyna diňe garnaş bolan, aýlygyny valyuta dalýanyny barada suwutnamasy bolan adamyň valyuta iýerip bilýänligi baradaky düzgüni atlatdy. Aşgabatdaky Senagat bankynyň işgäri telefonuny daşary ýurtdan Türkmenistany Western Union'yň üstü bilen iýerilen pul nagtlaşdyrmak mümkinçiligi barada soralanyny öz banklarynyň diňe pul uradýanyny, emma 4-5 ay berip pul bermeýänligini aýtdy. Ol munyň sebäbini diňe özlerine ruhsat berilmeýänligi bilen düşündirdi we Western Union arkaly iýerilen pullar almak üçin Aşgabatdaky Türkmen Türk bankyna telefon edip görmäge maslahat berdi. Türkmen Türk bankynyň işgäri özleriniň pul berýän Türkmenistanyň raýaty bolsa, onuň pulunyň eýesine diňe manatda berilýänligini, eger daşary ýurt raýaty bolsa, onu dollarda hem berilip bilinjekdigini, ýöne munyň üçin pasportyň göçürmesiniň we girdeci seçmesi barada suwutnamanyň gerekdigini aýtdy. Azatlygyň Balkan vilayatyndaky seçmesiniň tasdiklamagyna görä, soňky girilen düzgünler esasynda daşary ýurtdan adyna pul gelen raýatlar banykda goýum diýen at bilen ýörüýte hasap açmaly edilipdir. Soňra ol pul almak ýa galdyrmak şol goýum hasabynyň üstü bilen amala aşyrylmaly. Şeýle-de çeşme daşary ýurtdan gelen puluň bir aýyň dowamyna diňe $1000 möçberindäki böleginiň eýesine berilýänligini aýtdy. Türkmenistanyň alternativ habarlar guramasynyň ýazmagyna görä, Western Union'yň üstü bilen garyndaşlaryna pul berýän türkmenistanlylar onuň hyzmatyndan köplenç gyssaly ýagdaýlarda hirurgik operasiýada gymmatbaha derman üçin töleg edilmeli bolanyna peýdalanýarlar. Ýöne soňky girilen çäklendirmeler raýatlaryň garyndaşlaryna gyssaly pul ýetirmek synanşygynyň badyny gaçyrýar. Sebäbi olar ilki banykda diýilýän hasaplar açmak üçin arda ýazmaly we hasap açylýança adyndan 10 gün garaşmaly bolýarlar. Soň ol hasaba pul geçirmek hem wagt alýar diýip çeşmeler aýdýarlar. Türkmenistana daşardan iýerilýän pullaryň eýelerine diňe manatda döwlet kursunda berilmegi, ýagny 3 manat 50 tengeden berilmegi pul berýäniň da alýanyň da düýpli ziýanyna bolup durýar. Sebäbi Türkmenistanyň dolarlaryň gara bazardaky kursunyň 2 hisse olay gymmatlyk aýdylýar. Yerli synçylaryň şol sany bank işgärleriniň pikirine görä täze girilen çäklendirmeler türkmen banklarynaky manat ýetmezçiliginiň barha ýetileşmegi bilen bagly bolup görünýär. Öz sebitiňizde bolýan wakalar barada adatlyga maglumat bermek isleseňiz, biziň Facebook hasabymyzda ýazyň. Bizi gözlegi bölümine Azatlyk Radiosu ýazyp tap bilersiňiz. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlinlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň, biz hem habar bereriz. Gepleýär Azatlyk Radiosu habarlar günneligimiziň dinleýärsiňiz. Türkmenistanyň 12 fevralda geçiriljek prezident saýlawyna ses bermeli saýlawçylaryň bir kasap alynýanyny aýdylýar. Bu arada Azatlygyň Aşgabatdaky habarçysy Soltan Açylowanyň berjek maglumatyny bilelikde dinläliň. 2017-nji ýylyň 12 fevralynda geçecek Türkmenistanyň prezidentiniň saýlawlaryna görülen taýýarlygyň çäginde ilatyň saýlawlara gatnaşmaly bölegini hasaba almakda bir gözegçilikleriň alınıp barylýan barada maglumatlar tasdik bolýar. Dün meniň öý telefonuma Aşgabat şäheriniň bir kararlyk etrap häkimliginden jaň edip, meniň adym we familiýam boýunça öýde diňmi ýa öýde däldigimi soraldym. Jaň edenden ana, hawa men Açylowa näme mesele bilen jaň edýärsiňiz diýdim.
Ol özüniň bir kararlyk etrap häkimliginden digini aýdyp, meniň saýlaw üçin çakylyk katyny alandygymy ýa almandygymy sorady. Men oňa özümiň şeýle çakylyk katyny almandygymy aýdyp jogap berdim. Hemde näme üçin hususan da Atsilwanyň çakylyk katyny alandygy ýa almandygy olary beýle gyzyklandyrýandygyny soradym. Ol maňa saýlawa gatnaşmaly raýatlaryň tanawynda goňşularyňyň çakylyk katyny alandygy belligi alınıpdyr. Emma siziň çakylyk katyny alandygyňyz barada bellik edilmendir diýdi. Bir sagata golay wagt geçenden soňra bir ýaşlanan gapyny kakyp meniň kimdigimi sorady. Men özümiň şeýin ýaşaýjysy Atsilwadygymy aýtdym. Ol özüniň häkimlikden uradylandygyny aýdyp elindäki depter açyp meniň öý adresimi takyklady we adym familiýamy sorap deptere ýazdy. Hemde maňa çakylyk katyny uzatdy. Men ol çakylyk katyny almakdan ýüze öwürdim. Gelenden menden beýle ýüze öwürmegimiň sebäbini sorady. Men oňa häkimetler tarapyndan meniň internetim öçürildi. Daşary döwletler bilen telefon aragatnaşygym kesildi. Şeýle siýasat ýöretýän hökümetiň men hiç bir siýasy jemgyýetçilik işlerine gatnaşmaýaryn diýip jogap berdim. Ol çakylyk katyny stolda goýup, daýda alqalaýdy. Egerde biz çakylyk katyny taýlawçylary gowşurmasak, bize gaty erwet käýin berýärler diýip naýynçalyk bilen menden haýyş etdi. Emma men ol çakylyk katyny almajakdan berk aýdymdan soňra ol ýyna gaýtmaly boldy. Gaýtmazdan ol gazdan tokdan peýdalanýarmysyňyz diýip ol maňa sorag berdi. Men oňa gazdan tokdan peýdalanýandygymy aýdyp, näme saýlawa gatnaşmakdan ýüze öwren raýatlaryň gazyn togun kesmelden görkezme barmy diýip soradym. Ýöne bu soragym jogapsyz galdy. Özüm bilen bagly bu bolup geçen wakadan soň men saýlawa gatnaşmaly saýlawçylaryň sanawyna jogapkärçiligiň näme derejededigine göz ýetirdim. Mundan ozalky ýyllarda prezident saýlawlarynda saýlawçylaryň gatnaşygy barada alada edilýändigi duýulmaýardy. Hormatly dinleyijiler, Azatlygyň Türkmenistanyna habarçysy Sultan Atsilwanyň maglumatyny dinlediňiz. Azatlygy line ulgamynda Osmok 420 773 797 383 telefon belgisi arkaly tapyp bilersiňiz. Biziň bilen habarlaşyp maglumatlary, suratlary we videolary ugradyň. Şahsiýetiňiz dogry gizlilikde saklanır. Osmok 420 773 797 383. Gepleýär Azatlyk radiosu. Eferde habarlar günneligi bilen men ýogşan Nurwan. 24-nji ýanwarda Gapçakda Türkmenwasynyň ruhy mescidinde geçirilen maslahatda milli däpde surlar hemde ýörelgeleri dinin onjy gorap geljekki nesillere ýetirmegiň dinarlaryň mukaddes borçlary bellenni diýip Türkmen döwlet habarlar gullugy ýazýar. Şol wagtda Türkmen medeniýetinde din bilen däpleriň arasyndaky meseleler barada anyk gurdat aýdylmaýar. Emma hukuk goruýjy toparlar Türkmenistany raýatlaryň dinin yslar sebäpli ýanylýanlygyny öňe sürýärler. Hem Türkmenistanyň din we milli däpde surlar ýörelgeler arasynda nähil çaprazlyklary bar. Azatlyk radiosu bu arada Pragada ýaşaýan we din meseleleri bilen ýakyndan gyzyklanýan ýazy Hudaýberdi haly bilen söhbetdeş boldy. Bu taýda çaprazlyk gaty uly özüm köp ýöňden bäri aýdylyp gelniýe barıp ýurt garaşdyrlygyny alaly bäri. Ol bilen şol çaprazlygyň nämelerden ibaratdygy aýdylman gelniýe. Şuny çenli ine şu soňky ýaýran habarda da Gapçakda geçen maslahatda nähili mesele seretdiler. Din bilen däpde sur haýsy meselelerde ılalaşmaya, haýsy meselelerde ılalaşyp biler. Şu zatlar açyk aýdylanok, häzire çenli, hiç açyk aýdylanok. Ýöne näme üçin açyk aýdylanok? Men onu bilemok, belki de şu meselelerini çözüp bolmayanlygy üçin aýdylmaýandyr diýip pikir edýän. Ýöne hakykatda din bir zat, däpde sur başga bir zat. Sebäbi biziň däpde surumuz gaty ýerki döwürden gaýdypdyr. Din soň geldi. Hudaýberdi ýa-ni şu din hem ýörelgeler däpde surlar meselesinde, şolaň arasyndaky çaprazlyk meselesinde Türkmen häkimetleriniň bir anyk gurdat aýtmaýanlygyny aýtdyňyz. Ikinji tarapdan din meselesi, däpde surlar meselesi şu howpsuzlyk guruluklaryna tawsyrlanýaly. Şu howpsuzlyk guruluklarynyň adamlary şu dinin içine aralaşan ýaly maglumatlar gelip gowşýar. Bu ýagdaýda ordan bir çözgüde getirirmi bu çylşyrymlaşdyryp bilermi meseleni? Çylşyrymlaşdyryp biler, has bulaşdyryp biler. Meselem öňrek şiir mollu diýilýän mollanyň türmede ölenligi, onuň oglunyň tutulanlygy, şonuň imamlyk edýän mescidiniň ýumurlanlygy aýdyldy, sebäbi ol wahabizmde aýplandy. Inni egerde mesele
başga çırak seretsek, meselem Vahabizm näme üçin dörýär, ýa beýleki akymlar näme üçin dörýär. Şol meseleniň şo tarapyna da seretmek gerek. Sebäbi bir ugur, bir ýol adamy kanagatlandyrmaýan bolmaly. Şoň üçin adam bir ugurdan beýleki bir ugura geçýär, ýa-da bir dinden başga bir dine geçýär. Şol çäreleri meselem organ işgärlerini tabşyryp şol adamy türmäge basmak ýa-da ýok etmek bilen meseleni çözüp bolanok. Ýa-da bolmasa ýaşlaryň beýleki dinleri kabul etmek tendensiýasy ören güýçli Türkmenistanyna başga dinlere geçýärler, islamdan başga aýry dinlere. Olaryň öňüni aljak bolup görüşýärler. Ýöne ilkinji nowatda şoňa düşünüşmek gerekmi kädiýän. Näme üçin olar başga dine geçýärler? Ýa-da bolmasa biziň musulman dinimizde aglaby köplüğün uýan Imam Hanafi, ýagny Imam Agzam mezhebi şol mezhepden beýleki bir mezhebe geçýärler. Näme üçin geçýär şolar? Meseleniň şo taraplaryna gaty ýüzlei garaýarlar. Hormatly dinleýijiler, ýazdy Hudaýberdi Harly bilen söhbetdeşligi dinlediňiz. Gepleýär Azatlyk Radiosy. Azatlyk Radiosynyň rus dilindäki web sahypasy işläp başlady. Biziň maglumatlarymyzy indi rus dilinde rus.azatxabar.com salgy bilen internetde tapyp bilersiňiz. Gepleýär Azatlyk Radiosy. Eferde habarlar unuly bilen men ýokşan anurwan. Ortiýet Birleşen Ştatlaryň Siriýede howpsuz zonalar döretmek planyna seresap reaksiýa bildirip, Washingtonyň Moskwa bilen bu mesele barada maslahatlaşmagyny, munyň ähli mümkin bolan netijeleriniň barlanmalygyny aýtdy. Birleşen Ştatlaryň prezidenti Donald Trump 25-nji ýanwarda özüniň Siriýede bosgunlar üçin howpsuz zonalar döretmek niýetiniň bardygyny aýtdy. Bu onuň Birleşen Ştatlara gelýän bosgunlaryň sanyny keskin azaltmak planlary bilen bagly. Habarlarda aýdylmagyna görä Trump Pentagona we Döwlet Departamentine bu arada 3 ay içinde plan düzmegi tapşyrypdyr we onuň gelýän günlerde bu arada ýerine ýetiriş buýrugyna gol çekmegini garaşylýar. Ýok, biziň Amerikan hyzmatdaşlarymyz biz bilen maslahatlaşmady diýip Kremliň sözçüsü Dmitri Peskov 26-njy ýanwarda aýtdy. Bu öz başdaklykda gelinen karar diýip ol sözüniň üstüne ýetirdi. Peskov bu ideýanyň mümkin bolan ähli netijeleriniň dogry barlanylmalygyny aýtdy we bu planyň bosgunlar bilen bagly ýagdaý hasy yaramazlaşdyrmaly däldigini bellädi. Türkiýe özüniň Siriýede howpsuz zona döretmek ideýasyny hemişe gollap gelendigini aýdýar. Ýöne Ankara Abasanyň plany barada bir zat diýmezden onu öwrenmeginiň zerurdygyny belledi. Bu meseleni öwrenmegiň möhüm tarapy onuň berjek netijeleri we nähili rekomendasiýalaryň gelip çykjagy diýip Türkiýanyň daşary işler ministrliginiň sözçüsü Huseýn Müftü ogly aýtdy. Türkiýe muny turwaşdan maslahat berdi. Jarabulus munyň iň oňy nusgasy diýip ol Siriýanyň Terhet şäherini nazara alyp aýtdy. Türkiýe tarapyndan gollanylýan fitneçiler awgust aýyna bu şäher İslam döwlet toparynyň jeňçilerinden izin alypdy. Prezident Trump 25-nji ýanwarda ABC News telekanaly bilen söhbetdeşlikde özüniň Siriýede adamlar üçin howpsuz zonany gep gürrüňsiz döretjekdigini aýtdy. I'll absolutely do safe zones in Syria for the people. Ol bu karara Ýewropa Birleşiginiň esasan Siriýadaky raýa duruş sebäpli möwjap galan bosgun krizisiniň garşysynda durjak bolup çytyraşyny teýinlap gelenligini ýetdi. I think that Europe has made a tremendous mistake by allowing these millions of people to go into Germany and various other countries. Men Ýewropa milyonlar adamyň Germaniýa we beýleki dürli ýurtlara girmegine ruhsat berip, ägir duly ýalňyşlyk goýberdi diýip pikir edýärni Trump ABC aýtdy. Reuters habar gurulugy howpsuz zona baradaky ýerine ýetiriş buýrugynyň taslamasyny görenligini aýdýar. Donald Trump prezidentlik kampaniýasy mahalyna şeýle howpsuz zonalaryň gurulmagyna kömek üçin partiýalarynyň baý ýurtlarynyň tölek etmegini sorajakdygyny aýdypdy. Öz sebetiňizde bolýan wakalar barada azatlyga maglumat bermek isleseňiz, bize hat ýollaň. Metbuat email bergisi gmail.com. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiňizi gizlenlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň. Biz hem habar bereriz. Metbuat email bergisi gmail.com. Azatlyk radiosyny dinleýärsiňiz. Eferde habarlar gündeligi programmamyz.
Awganistanda bilim ulgamyny östürmek boýunça tagalla edilýär. Şol urda halkara guramalaram Awgan hökümetine kömek edýär. Halkara Çağalar Fondu UNICEF'in kömegi bilen 3-nji yerli resmi dillerde mekteplerde okuwçylara bilim berýän mugallimlara tälim bermek boýunça Kabulda okuw maslahaty geçirildi. Oňa türkmenleriň kowçum bolup ýaşaýan vilayatlaryndaky mektepleriň mugallimlary gatnaşdy. Günmatar Awganistanyň Badygy welaýatynyň Marçak septiniň 2 mugallim okuw maslahatyna gatnaşdy. Mugallim Muhammed Salam Türkmenistanda hem bize şeýle okuw maslahaty berilse diýip umyt bildirýär. Men özüm Muhammed Salam Hacı Muhammed Emin ogly Batys welaýatyna Margap uluswalyndan Marçakdan bolýar. Kablar UNICEF tarapyndan bizlere beriljek seminar üçin geldik. Bu seminarda bizlere yani çağalara owamyza baryp düşündürüş, öwrediriş barada rahnamalyk edýärler, şo barada seminar üçin geldik. Okuw maslahatynda nämeleri öwrendiňiz? Okuw barada bu zat öwredildik bizlere henüze çelli türkmen dilinde. Kitap çap edenden beri bizim welaýatymyzda türkmen kitap henüze çelli baranok. Türkmen dilinde düzülen elifbelere henüze çelli biller belletdik we şo şekilden Türkmençe kitap taýdan barmaklyk we o taýda resmiýata nesaby talimde alınıp barlandan soň şonun öňde Türkmen elifa düzülen elifalaryna düşünmeklik üçin we rahnamay malumlyklar şol şagirdlere düşündirmeklik barasynda billere rahnamalyk edip öwretýärler. Size Türkmenistan golay, Türkmenistan okuw ugrundan, dil ugrundan size kömek etýärmi? Türkmenistan şipilläçeli billere şagirdlerimizi we talipçilerimizi teşwiklendirmek üçin okuw barada çörekler we kulçeler we eşik barada we kitap kartasy barada şo barada kömekler etdi. Mundan böyle adam biller Türkmenistan hökümetinden haýyş edýär. Billere şo taýda Marçak obasyndan bir tamir mektep düzedip berse ve grameri barada Türkmen dilinde hem kömek edip billerin dilimizi östürmeklik üçün şu elifbalary billere hem goşmaça berseler. Şu gün okuw maslahatyna gatnaşypsyňyz we Türkmenistanda hem şöyle bilim berilse mugallimlara ol feýdaly bolarmy? Wa Türkmenistan akidip billere türüniň berilse has bu taýda kabilat etmeklykdan billere o taýda ýaxşyrak bolar. Türkmenistanyň kömek etmekligine biller haýyş edýär Türkmenistanyň. Söhbetdeşligi taýinlap azatlygy getiren Kabuldan Şaýmyrdan oğlum Radi. Hormatly radio dinleýijiler, şunuň bilen habarlar gündeligimiziň şu günkü sanyny geçirip gutarýarys.